10 avgustda Kazakstanyň Port şäheri Aktauda Azerbaýjanyň, Iranyň, Kazakstanyň, Orsiýetiň we Türkmenistanyň döwlet baş tutanlarynyň arasynda bolan duşuşykda TV terişdelere baý bolan Kaspy deňiziniň kanuny durumy boýunça täze konwensiýa gol çekildi. Emma Iran tarapynyň goşmaça duşuklaryň geri urdugy aýtmagy bilen deňiziň baýlyklarynyň 5 goňşynyň arasynda nähili paýlaşyljakdygy aýdyň bolmanyny alýar. Belki de şu meseleni çözmek umydy bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow indiki Kaspy sammitini Aşgabatda geçirmegi teklip etdi. Hazaryaky döwletleriniň arasynda indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri dowam eden dawalaryň etasynda deňiz boýunça täze araçaklary kesitlemek hem de onuň baýlyklaryny bölüşmek meselesi ýatyr. Şol bir wagtda Türkmenistan bilen Azerbaýjan deňizdäki bir näçe ýangyn çukurlarynyň üstünde oňşup bilmäni elýär. Iran orta serhetleriň kesitlenmegi meselesinde öz pozisiýasynda galmagyny dowam etdirýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistan Hazaryň durumynyň kesitlenmegi bilen deňiziň düýbünden geçiriji gurmak mümkinçilikleriniň açylmagyna, kanun päsgelçilikleriň aradan aýrylmagyna we öz tebii gazyny Ýewropa bazarlaryna çykarmaklygy bil baglaýar. Emma muňa garamazdan döwlet baş tutanlary dokument gol çekmezlerinden öň sözlän sözlerinde täze baglysynyň şertnamanyň detallaryny, ýagny onuň öňden gelýän dawalary nähil çözüp tapandygyny açyk aýtmadylar. Rus prezidenti Vladimir Putin Kaspy deňiziniň kanuny durumynyň kesitlenmegi, ýurtlaryň arasyndaky özara hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejelere galdyrmagy, dürli ugrular boýunça ýakyn hyzmatdaşlygy östürmäge şert döredýär, diýdi. Emma Putiniň Iranyň kärdesi Hasan Rohani biraz başgaça pikirde. Ol Kaspy deňiziniň düýbündäki newit gaz baýlyklaryny bölüşmek üçin kinaryaky döwletleriniň arasynda goşmaça ýalaşyklaryň baglaşylmagynyň zerur boljakdygyny aýtdy. Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň sözlän sözünde aýdylmagyna görä, taraplaryň konwensiýanyň düzgünlerini ýerine ýetirmek üçin Daşary işleri ministrlikleriniň çäginde ýygyder 5 taraply geňişleri geçirmek boýunça ýürütmi mexanizm döretmek pikirine geldiler. Kreml bu sammit barada habar berip 10 avgustda çap eden beýanatynda 5 döwletiň arasyndaky gepleşikleriň şunky derejesine gelmegi üçin 20 ýyldan owrak wagtyň gerek bolandygyny belledi. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy darap daşy gury ýeri bilen gurşulan deňiziň kenarynda ozalky iki döwlete Sowet Soýuzy bilen Irany derek 5 döwlet peýda bolaly bäri Kaspy deňizi deňizmi ýa köl diýen temadaky çekişmeler dowam edýär. Eger ol deňiz diýilip kesitlense, onuň ýakasyndaky 5 ýurt araçaklaryny garşydaş kenardaky goňşulary bilen aralykdaky suwuň ortasyndan çekmeli. Egerde ol köl diýilip kesitlense, bu deňiziň ferişteleriň 5 kenaryaky ýurdyň arasynda deň bölüşilmeli boljakdygyny aňladýar. Bu ýerde bahasy trillionlap dollary durýan ferişteler deňiziň düýbünde bardygy anyklanan we mümkin bolan uglevodorod gorlary 50 milliard barel çemesindäki newit we 9 trillion kubmetr goly tebii gaz barada gurrun edilýär.